Muhterem musulman doganlaryň biri sorag edildi. Türkmen iliň arasynda biziň aramyzda biri ölenden soňra jynazany okaýarlar. Ondan soňra biriniň soramasy bar, falanyň ol falany näjir adam, uly ilde ýagşy adam diýip şoňa şaýatçylyk bermesi bar. Aýa şeýle bir zat dogrumy ýa dogry dälmi hakynda bize açyklap berseň diýdi. Gynansak-da şeýle bir zat Hanefi mezhebiň kitaplarynda geliksiz. Wagty bir zat mezhepde gelmedik bolsa, ýagny maňa saňa şunuň şu manasy bar ki Kuran şerigatda pygamberiň kefilinde şeýle bir zat ýok. Bir adamlary gelipdir şuny öz ýanlaryny özleri düzüp-de şuňa bara hem sogap mana berdi bolýar. Bu bir ulakan zat ýagny. Bäzden soralýar, aýdylýar, siz awunjak-döwünjek zadyň üstünde gürrüň etýär. Musulman dogan owala dinde awunjak-döwünjek gürrüň ýok. Ikilenjende bir zatdan soralyp dursaň, ony bilip durup aýtmasaň, ertir kyýamatyň agzyňdan, ýagny otdan mundan ürüşme ediljek diýipdir Hudaý saklasyn. Onsoň şo zatdan soralyp dur. We bu elbetde işte özünde onda ulakan zat, o tarapyna bakanda. Bärsinde gözände hop ýagşy adam diýerler-de, näme aýby bar? Emma o tarapdan şu wagty ki mezhepde ýok bolsa, maňa şoňa şunuň şuň manasy bolsa, ki şu Kuranda, sünnetde ýok, şerigatda ýok bolup duran zat adamlaryň arasynda bir zat ýoňadyp goýsaň, binamy din, diýanat, musulman dogan şu bir gaty bir ulakan bir günäkärçilik üçin maňa saňa. Onsoň hop, bi ýok bolsa, muny nireden tapypdyrlar? Muny awal şu etýän adamdan soran bolýar. El beýintu lil muddai. Etýän adamlar gerekli bar şuň hakynda bar ahim delil bermekligi. Bir-de eneme Hanefi mezhebiň kitaplarynda okydyk, Kitabul Jenaizleri okyp gördük. Şeýle bir zat musulman dogan, Hanefi mezhebiň kitaplarynda belkol şu zat ýok zat musulman dogan. O ýok bolsa diýýär, onda ulakan-ulakan tagsyrlar bar, şolaň ýaly edilipdi, olar näme keplenek musulman dogan. Türk meseläniň tagsyrlary şuň hakynda hemmesi bir syrgynda dä, nagadyrlara bar şuny inkar edip gezip ýörler, etmeliler diýip gezip ýörler, şägirtlerine tabşyryp gezip ýörler, şuny etmäň diýip. O elbetde hop aýdypdyrlar näme habarsyza ýetmäpdir musulman dogan. Baran ola kon tagdyrly aýdan bolsun sen hemmesi bir zat diýen bolsun. Wagty kitaba ters bolsa zat bolsa ştady biz ola kon tagdyrly kyn tutmalymy ýa şerigat tutmalymy? Ola kon tagdyr hemme zat bilip batan zady ýok. Men hemme zat bilip batan zadym ýok. Görünmän galypdyr, bilmän galypdyr, aýdylman galypdyr. Hop bir zat ýoň bolupdyr şerigata görä. Indi şuny ta kyýamat çenli şeýdip alyp gitmelimi? Soňra görlenden soňra, hä beýlemiş diýip diýip näme? Şuň hakynda yzymda dolanmaklyk gerek. Ondan soňra-da Ne yaparım fakat mun gürrüň däl ki, ne kadar hadatla bar. Arda Jaftada bolapdyr, ne yaparım Jaftada otur musulman dogan. Jaftada bolýanyň elletişi, ki ne kadarla bolýar bir hüjresi bolýar, bir zady bolýar, mollasy bolýar. Okydyp barahym olar ahun etýär. Mantagada barahym beýle şeýle barahym. Belli-belli ahunlar bar. Odam şol ahun wagty şony görüpdi barahym. Gawy düşünibilmäpdir, ýa öz ýanyndan öz galat fetwa beripdir, onuň-da şägirtleri mantagada gelip şony aýtman durýar. Häki arada indi bilýänler bar-da şony. Şo bilýänler şolaň mukabylynda ýagdaýy bolman, ýagdaýy çatmany, aýdybilmäni, içini kepledip galýan ýerler musulman dogan beter kän bolýar. Eger bu zatlary sen aýtsaň barahym, heý welin gaty saňa doful-ha doful salyp, o tarapdan wehhabiýet diýip-de olakam bir töhmet dogurladylar. Öz hakykatynda teleke zatda bolsa, Onsoň şuň söyleme kän gyk-jyk döräp, her bir adam jüret edenek musulman dogan şeýle bir zatlar orta girip-de aýtmaklygyň hakynda. Onsoň şu dogratynda, şuny aýtjak bolýan bolsa, şeýle bir zat Hanefi mezhebiň kitaplarynda ýok zat. Biziň uly ilimiz şuny bilmeýär ki, wagty şerigatda il arasynda bir zadyň hakynda yhtylaf bolsa, şu dogrulygy egriliği nirden bilmeli? Şuny mezhepden bilmeli musulman dogan. Wagty mezhebe durulmasa, her kim öz raýyny, öz pikirine bir zat düzýär-de, oňa fetwa bermäne durýar. Hemçinaniki aýdylýar, bir däne zenana bir gazyň ýanyna barypdyr. Gazy maliki mezhepmişdik. Zenana-da maliki mezhepmişdik. Zenany öz arzy-halyny aýdanda, o gazy sorady diýýär, Kurana görä, hadise görä keseýinmi, ýa Ymam Malike görä keseýinmi? O zenana akylly zenanamyşdyk. Ol aýtdy diýýär, Ymam Malike görä kes diýdi diýýär. Gazy geň galyp sorady diýýär, o näme diýip? Meger Kuran hadisden Ymam Malikiň aýtýan göňdemi? Onda ýok. Kuran hadisden göňde-de, ýöne jynaby gazy diýdi, men seniň Kurandan, hadysdan düşünişiňe etimadym ýok diýdi. Men Ymam Malikiň aýdanyna etimadym bar diýdi. Mezhep diýerler şundan üçin gerek musulman dogan. Ki biz Kurandan, hadysdan öz düşünişimize görä, falan tagsyryň düşünişine görä, falan ahunyň düşünişine görä bulara etimat ýok musulman dogan. Etimat näme etmeli? Etimat selefi salyha etmeli. Şol mezhepdäki ba gürrüň Şol dogry Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyny diýip düşünmeli we mezhepden çykyp bir zat fetwa berseň, öz hahyşy nebsiňe, öz ýübärahim duýgyňa fetwa beren adam bolupda, gaty günäkärçilik bolupda köp adamy günäkär eden adam bolýar. Hop, mezhepden ýok hakygatyndan mezhepden delil ýok muňa. Hop, mezhepde delil ýoklar bolsa, bular nireden delil tapypdyrlar? Bular gelýärler hadysdan delil tapypdyrlar muňa. Entejik bolsa oňa muňa wahhabi diýerler. Sen şu wahhabi diýen adamlaryňda Kurandan hadisden istidlaly şahsyýet diýerler gynansakda. Oňa muňa wahhabi diýerler, emma dogry şu wahhabileň işlerini özleri edip durlar. Hadisde gelipdir, Pygamber Hudaýam aýdypdyr ki, Eýýuma muslimin şehide lehu erbaatun. Haýsy bir musulman ýeke ölse, bu da ma'ruf hadis. Sahih Buharyň hadisi, nagadar hadis kitaplarda gelipdi. Bir musulman ölende şoňa 4 nefer şaýatçylyk berse, gawy adam diýip, 3 nefer şaýatçylyk berse, 2 nefer şaýatçylyk berse, sahabalar biz bir adamdan soramadyk diýe, Pygamber Hudaý aleyhisselam şoňa diýipdir, şu Allah taala şony jennete salar diýipdi. Indi şu suratda şu hadisde geligili, şehide lehu şaýatçylyk berse şoňa diýipdir. Hadise gelen zatçy. Şunuň istidlalynyň öz hadise ne dogrudy? Şon hadise gelen zat näme? Şaýatçylyk berse. Oňa şaýatçylyk almaly diýen gürrüň ýok, näme ýaparym näjir adam diýip. Ne kadar hawat bolýar, şeýle bir şaýatçylyk almaklykda adamlar ýalan çetýärler. Önäli kim şu ýolma sarýanyň özünde bolan zat. Bir telekäň biri öldi. Ne namaz bar, ne dehret bar, arak içip bereniň biri Hudaý saklasyn öldi. Onam duran adamlardan soraýarlar, palanyň ogly palany näjir adam? Oňa hemme adam ýagşy adam diýip aýtýar-da oňa. Duranlaryň biri sofrakmyş, kelle iteresi salyp, men-ä ýalançy bolup biljekkä, men-ä ýalançy bolup biljekkä diýip aýtýar. O teleke adam-da. Biziň aramyzda gaw boldy, teleke boldy, rebakar boldy, dersethor boldy, binamaz boldy, bihejap boldy, betejap boldy, hemme kişine gaw adam diýip aýdylýar. Näme diýip? Hä, palança adam maňa şaýatçylyk berdi diýip. Şoň jenneti bolmaklygyny hantym. Belki Allah jenneti bolsun. Hudaýyň jennetine biz bakyl-le. Emma musulman dogan şerigatda gawy adama gawy diýip şaýatçylyk bermeli. Teleke adama teleke diýip şaýatçylyk bermeli. We şu suratynda bu-da şuparyň şaýatçylyk almaly diýen gürrüň hadysda gelgisiz. Ebul Eswed Deweli rahmetullahi aleýh diýýär, men Hezreti Omaryň ýanynda otyrdym diýýär. Medine ölüm düşügili, doly adamlar jynadan geçirýärler diýýär. Şonda bir adam geçdi diýýär, muny öwdüle diýýär. Hezreti Omar wajyp boldy diýdi diýýär. Ýene bir adam äkidipdirler, muny adama teleke aýtdylar diýýär. Teleke adam diýdiler diýýär. Hezreti Omar ýene wajyp boldy diýdi diýýär. Ýene bir adam geçende, ony teleke adam diýip aýtdylar diýýär. Hezreti Omar wajyp boldy diýdi diýýär. O men soradym diýýär, Emir Mu'minin bu aýtmaklygyň näme? Onda diýdi diýýär, men şu pygamberiň etişi ýalak etdim diýdi diýýär. Ýani wede Pygamber Hudaýsan wagtynda şu bir bir adam ölende şoň yzyndan gawy adam ýa teleke adam diýmeklik barmyşdyk. Hadysda gelen zat şo, yzyndan şaýatçylyk berilse, näinki bir adam ölenden soň oturyp şaýatçylyk almaly diýen gürrüň hadysda geliksiz, bu bir istidlaly şahsy edip, şeýle bir ýagdaý musulman dogan düşügli. Onsoň şo taýdan biz eger mezhebe durmasak, şeýle bir zat döräpdi, her kim öz raýyna we öz pikrine görä näme etýär? Fetwa bermän durýar. Musulman dogan bolsa şuny düşüneýli, her bir zat, her bir hadys Kabyly emelle, hemçinaniki Tertibül Medarik diýip biziň bir kitabymyz bar. Ehli sünnetde birinji jildinde 124-nji sefesinde şonda Ebu Naim Fadl ibn Dukeýn rahmetullahi aleyh bir muhaddisleň biri. Bi Imam Buhary rahmetullahi aleyh manahim ussatlaryndan şo diýe men niye kän hadis ýadaldym. Kän hadis ýadalyp diýe Imam Adamyň şägirdi bar. Allah Zuhur rahmetullahi aleyh ýanyna men barardym diýe. Onuň şeýle şeýle şu hadis bar, şu hadis bar, şu hadis bar. Şulary men näme edeýin? Onda aýdardy diýe, bu hadise amel et, bu hadise amel etme. Bu hadise amel et, bu hadise amel etme. Ýa şu hadisi şulara amel etmeli. Imam Zafar rahmetullahi aleyh Imam Adamyň şägirdi, maňa şuny gowy açyklap bererdi diýe. We men diýe şular sergerdanydan, heýranydan bilen men diýe nejat tapardym diýe. Otam şo taýda musulman dogan her bir aýaty Kuran we her bir hadis gabyly amelle. Eger amal etjekde bolsaň şoňa näme etmeli? Fukahalaň, mujtehitleň we sadece diliň sadece suratyny aýdaýyn, Hanefi mezhebiň ulamalarynyň şondan düşünişine görä biziň amal etmekligimiz gerek. Halinki şu hadisi Imam Azam görmäpdirmi? Imam Muhammed görmäpdirmi? Ebu Ýusuf görmäpdirmi rahimehumullah? Geçen biziň ulama selef salyhymyz görmäpdirmi? We şolar görüpdirler-de, we şolar göre-göre şu siziň aýtýan tertibiňizde şuny ýörtmäpdirler. Hä şu delil, şu siziň düşünişiňiz şu hadisden näme şuň tersligine? Onsoň şu taýda musulman dogan Sözüň gysgasy, şeýle bir zat kitapda ýok. Ölimiz ölse, ölmejek adam ýok. Hatda ölmeli bolsak, tabşyryp gideýli yzymyzda Kurana görä, sünnete görä men jaýlap olyň. We şu falany falany adam näjir adam, ýagşy adam diýip soramaklyk, şu musulman dogan Hanefi mezhebiň kitabynda gelgisiz. Eger delil barmy, bar diýen adamlar bize kök ötürle. Bir zat bolsa bize Wehhabi diýerler, Hudaý saklasyn. Biz Wehhabiň ýüzi gözünden bizar musulman dogan. Sen mezhebi Hanefiden näme bar bolsa getir, Inşallah biziň gözümize sürme, inşallah biz şuny näme etjek, kabul etjek. Onuň şu taýdan gynansak-da, şu edilýän iş Hanefi mezhebe ters, Hanefi mezhepde geliksiz we etýän adamlar Hanefi mezhebiň tersine şuň hakynda amal edip ýärler. Eý kaşke fakat şu bolsady, başga nagadar ha zatlar bar şuň hakynda musulman doganlarym. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.